Türkmenistan şäherine häkimetleriň yerli ýaşaýjylar bilen geçiren duşugyny ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy barada teklibi garşy çykan bir mektep garabuly ýygnakdan kowuldy. Şu günler Günwatar Balkan welaýatynyň tas ähli etraplaryna, şäher we owa ýerlerine häkimet wekilleri we mejlisiň deputatlary yerli ýaşaýjylar bilen duşup döwlet dukanlaryna ilaty hödürlenýän ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş edýärler. Raýatlar durmuş ykdysady kynçylyklardan ejder çekýän mahaly resmiler şeýle tekliplerini halkyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy hemde bagtyar zamanada ýurtda emele gelen azyk bolçulugy we el ýeterligi bilen delillendirmäge çalışýarlar. Teklipler häkimetler tarapyndan öňe sürilýär. Yerli ýaşaýjylar olar bilen alaşmaga mejbur edilýärler. Ýöne gatnaşyjylardan teklip hatlarynyň aşagyna gol goýmak talap edilýär. Şeýle ýöneklaryň biri 12-nji aprelde Balkan welaýatynyň Türkmenistan şäheriniň medeniýet öýüne geçirildi. Duşugy umuman 500 töwereg adam gatnaşdy. Bu ýönek habar berilmegine görä Türkmenistan üçin adaty bolmadyk seýrek bir jedele şaýat boldy. Duşugy çağırılan bir mektep garabuly ýygnagyň dowamyna ýurtda bar bolan durmuş ykdysady kynçylyklara we gymmatçylyga salgylanyp azyk paýlarynyň ýatyrylmagy barada teklipleri garşylyk beýan edipdir. Munyň ideýany Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýygnagy gatnaşýan bir işgäri teklipleri garşy çykan garabuly ýygnakdan kowdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň kesgitli möçberlerde un we ösümlik ýagy ýaly esasy iými tönümler azyk paýlary hökmüni döwlet dukanlaryna arzan bahadan raýatlara hödürlenýär. Deputatlar öz çykyşlaryna ýurtda hususy pudokda iňpes aýlyk hakynyň 3000-6000 manat aralygyna bolandygyny, umumy ýeşilligiň derejesiniň pes bolanyny, raýatlaryň zähmet haklarynyň pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň her ýyl ony götürüm ýokarlandyrylýanlygyny, ilatyň sarf edýän elektrik energiýasynyň we TV gazynyň aýlyk tölegleriniň ujuýupsyzlygyny aýdýarlar we şeýle çäreleriň netijesinde ilatyň hal ýagdaýynyň gowrulanyny, şol sebäpden ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmalygyny aýdýarlar. Şeýle wagt işleri Türkmenistan üçin täzelik däl. Döwlet öýçiliginiň metbugy serişdeleri şeýle çykyşlary ýygy-ýygydan gaýtalaýar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň iňpes aýlyk hak 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna 1160 manat meşberine bellenildi. Ýöne Türkmenistan şäheriniň bir ýaşaýjysy deputatlaryň bolçuluk barada aýdýan sözleri bilen alaşmaýar. Şäheriň orta mektepleriniň birine garabuly bolup işleýän raýat ýygynyň dowamyna öýrtürip deputatlaryň çykyşlaryna garşylyk beýan etdi. Ol özüniň aýlyk zähmet hakynyň 1300 manada barabar bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň sowda nokatlaryna şu günler 50 kilogramlyk bir halta un 500 manat, 1 kilogram et 70 manat, soğun 25 manat, kartoşka 9 manat, 1 kilogram tüwi 30 manat, 5 litrlik ösümlik ýagy 178 manat. Mektep garabulynyň aýlygyna bir halta un, 2 kilo et, 3 kilo soğun, 3 kilo kartoşka, 4 kilo tüwi 5 litr ösümlik ýagy düşýär. Ol özüniň aýlyk hakynyň maşgalasyny 3 tane kämillik ýaşyna ýetmedik çağasyny eklemäge ýetmeýändigini aýdýar. Azyk harytlaryna degişli harajatlardan nasary kommunal tölegler we mektebe gatnaýan çağalaryň egin eşiklerini, okuw esbaplaryny we beýleki zerurlyklaryny satyn almak üçin öz aýlygym ýetmeýär. Diýip mektep garabuly deputatlaryň ýeňillikli azyk paýlaryny ýatyrmak teklibine garşylyk bildirdi. Ýöne garabulyň Türkmenistanyň şertlerine adaty bolmadyk jogaby we öz talaplaryny beýan edip bilmegi ýygnaga gatnaşýan howpsuzlyk işgärlerini kanagatlandyrmady. Senden bir zat soruldymy? Sen ýygnakdan soň mektep direktoryň hem ýanyň alyp edara bar. Sen ýaly şükürsiz adamlary näme etmelisini gowgulýaryn. Diýip bir mahkama işgäri mektep garabulyna haýbat atdy we ýygnakdan çykaryp gowy goýberdi. Azatlyk radiosu bu wakan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Balkan welaýat bölümine tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Redaksiýa mektep garabulynyň adyny we familiýasyny agdamaktan saklanýar. Balkanyň medeniýet öýüne geçirilen ýygnaga gatnaşan şaýatlaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä howpsuzlyk işgäriniň gazaply haýbatlaryndan soň giňzala dymyşlyk aralaşdy. Başada ardını aýtjak adamlar köpdi. Ýöne mahkama ofiserining sözlerinden soň adamlar dymmak we teklipleri bir agızdan makullamak bilen oňdular. Diýip büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mektep garabulynyň soňky ykbaly nämelim galýar? Türkmenistanyň häkimetler resmiýetiň tekliplerine garşylyk beýan edýän adamlara we tanqidi garaýşlara batyş edýär. Wakalaryň hökümetiň versiýasy boýunça beýan edilişi bilen alalaşmaýan adamlar häkimetler tarapyndan ýyzarlanýar we dürli batyşlara sebäp edilýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň raýatlaryny ençemeli bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklardan ejir çekýär. Häkimetler bar bolan problemlara garşy görüşmegiň deregine problemlara ünsü çekýän raýatlary batyş görkenmek arkaly jogap bermegi saýlap alýarlar.
Lewap vilayetinde yağan güýçli ýagyş ekişi tamamlanan gowaça meýdanlaryna zaýylandan soň Sebitin paýta çärenetçileri gowaça ekişine täzeden girişdiler. Garaşsyz neşir Lewaply kärenetçileriň gowaça ekiş üçin zerur bolan tehnika we ýangyç önümlerini şeýle-de dökünleri öz maddi serişdeleriniň hasabyna satyn almaly bolýandygyny habar berýär. Bu aralykda prezident Serdar Berdimuhammedow degişli ýol başçylary gowaça ekişini ýokary hilli we bellenen möhletlerde geçirmegi yeni bir gedek tavşyrdy. 11 aprelde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owa Senat toplumuna gödäwçilik edýän ornwasarynyň we vilayet häkimleriniň gatnaşmagynda geçirilen iş maslahatynda döwlet baş tutany bu babatda geçirilen işleri bir gödäwçilikde saklamalydygyny hem bellidi. Prezidentiň eden bu tawşyrygy soňky bir näçe ýylyň dowamında Lewap'a ýagan güýçli ýagşyň mögsümleýin owa hojalyk işlerine ziýan ýetirip, esasanam ekişi tamamlanan gowaça meýdanlaryny daýylamanyň ýanyna gabat geldi. Adatlyň Lewapda habarçysynyň 11 aprelde beren maglumatyna görä, şu günler ekin meýdanlary daýylanan paýtaçy kärenetçiler gowaça ekişine täzeden girişdiler. Olar ekişe gaýtadan noldan başladylar. Ekrançylyk meýdanlaryna sürüm we tekilleýiş işleri gaýtadan geçirilýär. Dip habarçy bellidi. Türkmenistanda gowaça ekiş mögsümine Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetlerinde 24 martda, Daşoğuz vilayetinde 29 martda badalga berildi. 11 aprelde Lewapda habarçymyz Sebitde gowaça üçin bölünip berilen ýerleriň ýarpysynyň azragynda ekiş işleriniň tamamlanandygyny aýdypdy. Bu aralykda Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy Lewaply kärenetçileriň gowaça ekiş üçin zerur bolan tehnika we ýangyç önümlerini, şeýle-de dökünleri öz maddi serişdeleriniň hasabyna satyn almaly bolýandygyny habar berýär. Öňkü ýaly ýerli häkimetler hasyl tawşyranlaryny öwedini dolmagy wada berip ekişde urunäki degişli çykdyjylary kärenetçilere töletdirýärler. Dip neşir 11 aprelde çap eden maglumatynda aýtdy. Maglumata görä bu çykdyjylaryň çäginde kärenetçiler her hektar ýer üçin 180 kg superfosfat, şeýle-de traktorlar we ekişi amala aşyrýan tehnikalar üçin ýangyç, çalgy ýağlary we ätýaşlyk şaýlaryny hem satyn almaly bolýarlar. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän owa hojalyk ekinleri şol sanda paýta östürüp ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün we tehnika ýaly üçünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar özleriniň kärenine ýerlerinden bellenilen möçürde hasyl almaga we alan hasylyny döwletiň ketgitlen nyrhyndan döwlete satmaga boşlanýarlar. Muňa garamazdan kärenetçiler özleriniň suw, dökün we tehnika üçünçülükleriniň yaramazlygyny we munyň köplenç hasylyň pes bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Türkmenistanda ýurdumdaşyna pul uratmak bilen baglanşykly kynçylyklar ýene-de güýçlendi. Daşary ýurt uniwersitetlerinde okuyan raýatlaryň ençemesi aýyň başyndan beri Türkmenistandan pulu alyp bilmeýär. Türkmenistandan pul bermekdäki problema banklaryň pul geçirmek isleýänlerden edýän täze talaby sebäpli ýüze çykdy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä banklar indi daşary ýurtlarda bilim alýan raýatlara pul bermek üçin olaryň ýanlaryndaky asyl dokumentlarynyň banka getirilmegini talap edýärler. Banklar, esasanam Senagat Bank, studentleriň doguluş hakyndaky şahadatnamalarynyň we içerki türkmen pasportlarynyň gysgaly Türkmenistana getirilmegini talap edýärler. Bolmasa pul geçirilmejegini aýtdylar. Dip habarçymyz aýtdy. Studentleriň genetalary çağlarına okuw we ýaşamak üçin pul uratjak bolup banklara baranlarynda täze talabyň bardygyny bilip galypdyr. Bu talabyň hususanda ortaýa uniwersitetleriniň studentlerine täsir edenligini habarçy aýdýar. Bank işgärleri buýrugyň ýokurdan gelýänligini dilden aýdyp ýazmaça karary görkezmeýärler. Türkmenistan Garabadyň nyrhyndan bir näçe pes bolan Merkezi Bankyň kursy boýunça daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryna pul öwürip bermek mümkinçiligini göz öňünde tutýar. Emma diňe Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan sanawy girdilen daşary ýurt okuw jaýlarynda okuyan türkmenistanlylar pul öwürmek ýeňilliginden peýdalanyp bilýär. Şeýle-de bol senatalar ortaýa Belarusda, Türkiýede we Kazakstanda okuyan çağlaryna aýda $50 iýerip bilýär. Habarçynyň sözlerine görä studentler we olaryň genetalary indi bu ujypsyz mukdarly puly geçirmek mümkinçiligini hem ýitirmekden howatyrlanýarlar. Dokumentlary poçta bilen iýermek hem wagty hem de goşmaça çykdyjylary talap edýär. Poçta bilen baglanşykly kynçylyklar bar. Poçta arkaly gysgaly bir dokumenti iýerjek bolsaň 2000 manat tölemeli.
Uçurlar arkaly günü gatnayan Moskwada we Kazanda okuyan studentlere öz ýoldaşlary bilen resmi namalary uğratmak has amatly bolýar. Ýöne bu howply we olary ýitirip bolýar. Emma beýleki şäherlerde okuyanlar üçin bu usul asla el yeterli däl. Dip habar çaýdýar. Türkmenistandan pul uğratmak bilen baglanyşykly kynçylyklar ençimeli bäri dowam edip gelýär. Wagtal agyrlaşýan mesele aprel aýynyň başynda ýene-de ýüze çykdy. 3 aprelde garaşsyz Neşir Türkmen News Mardaky we Türkmenabatdaky Tenagat bankyň we Halk bankyň çağalary daşary ýurt universitetlerinden çykarylyp soň gaýtadan dikildilen raýatlara student prezidentlerine pul geçirip bermekden ýüz öwürüp başlandyklaryny habar berdi. Neşir şeýle studentleriň öz maşgalalaryndan maliýe boldawyny almak hukugyny ýitirýänligini bellädi. Banklar studentin okuwdan kowulmagynyň sebäpleri okuw kemçilikleri, tölö geçirmezlik, COVID-19 döwründe wizany uzaldyp bilmezlik ýaly anyk sebäpleri bilen gyzyklanmaýarlar. Enetalara pul öwürmek hukugynyň ýitirilenligi we ony dikildip bolmajak aýdylýar diýip Neşir bellädi. Şeýle hem Türkmen News puly para berip uğradyp bolýanlygyny ýöneşende da uly çäklendirmeleriň bardygyny, hususan da puly odal tölenmedik okuw ýyly üçin iýerip bolýanlygyny habar berdi. Mesela üçin bir okuwçy okuwundan 2-nji kursda çykardan bolsa, onuň 3-nji ýa-da 4-nji ýyly üçin pul geçirip bolýar. Egerde ol 4-nji kursda bakalavr derejesi üçin iň soňky ýylynda okuwdan çykarlan bolsa, hatda para bilen hem pul uğradyp bolmaýar diýip Neşir belläýär. Daşary ýurtlarda bilim almak Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda meşhurlygyna galýar. Raýatlaryň ýurtdan çykmakdaky kynçylyklaryna we mali çäklendirmelerine garamazdan ýylatyň migrasiýasy ýokary bolmagynda galýar. Türkmenistandaky işçilik hem korrupsiýa şertlerinde ýurdun raýatlary pul gazanmak we bilim almak üçin ýurdy terk etmäge tinanşýar.